Esselamu aleyküm. Sağma atıyorsun oğlum. Kovmu yağdayla. Sağlıkın bağlam. Öňetmi kovma özüňem. Şükür Allah, şükür da ese. Neme işte kovmu etiyim dağı. Gowy şükür daýa sağlyk oglum, sağlyk. Üşäň ok dämi, at solaň ok dämi oglum? Yok, kulyalesi. Hemme var kulyali. Ondan ne başka turada diyor ni bolso. Geçer bu da. Uğradan pullan var ya mı? Gelýä oglum, gelýä pullaň. Öne uç şagasyny gelejigimi alyp oturandyr oglum. Alece arkayın al. Alqaraca sen öyle sevme orası. Arkayın mı? Ağaç olma. İyiden kim olmağındır. Esasdan halal arkadaşlarım. Sağ ol bağlam, sağ ol. Allah can ömrüňiz ok bolsun oglum. Ece nakarım isti. Haberleşir bolýa mı? Özüm can etmedem aylan oğamay var. Can edin efendim. Wah bağlam başagay bolup senem iyi işlesin diýip aylam zogumda. Sen naharym Yok Ece arkayın. Sen naharym soğutma oglum. Naharyň gazgynja bilen iyi. Bolya sağ oturun sağ olun. Ne deyip burada ağır kalın finağlarımı torp var ya. Bararın inşallah. Bolýa bağlam, sağ ol. Sağa manyz. Taksi. Ece selamu aleyküm. Kim o sen? Han oğlum sen mi? Vay geldin mi oğlum? Geldim Ece geldim. Kovmu yağdaylan. Geldin mi alam sağaman? Vah sana dönöyin. Vah bağlacığım geldin mi Ece sağaman? selamu aleyküm. Vah Ya şurada bağlacığım aşkım. ey. Kovmaydın da. Vah aylananım. Yür han öýe gireli oğlum. Kovmu yağdaylan. Şükür Allah. Kovla Ece. Bu da aya şükür. Bile giden oğlanım. Dem kovuyu. Bolon yerim dem kovuyu. İyi mi tem kovuyu? Kösönmençik geldin mi oğlum? Ay bir sinaglar kötü ettiğimeten qaran at kovuyu. Ya bir Allah can. Han oğlum çay çörüň iyi bakali. Gel oğlum çay içelik iyimiz. Üyün naharına zar bolup gittik Ece. Vah çağam ey. Menem sen kara gözüňe zar boldum oğlum. Ece, Ho. kovmu yağdayla. Goğula Şem bağlam, sen. şükür Hudaýa. Uyuyun dağıdı çay. Onun son gedek canadını doğru ayıp bilmedin. O da çok neyli geçti. Ola alaşdy oğlum. Nesip bolsa sehed alaymak galy. Onun pulu yetti mi Ece kötüne ne aldın ha? Artığı bilen yetdi oğlum. Hemme zady iň soňkysyndan al. Sen gatar kayın bolgun. Gazalam beýlekem. Sen arkayın çayın it. Sağ ol Ece can, sağ ol. Senden tamada şeyledi. Bu zatlar ejeňen oğlum. Sen arkayın naharyny, çayın iç. Altın tova öýünde bir bam kagy. Äze gelne megdeştäk daş etsin gapysyna siňe uçanok. Agyz altın. Altyna. Selamu aleyküm. Gowum oglum otyrdyňyz Daş mı sagaman? bu, Tuweleme yaxşı. toýuňyzam gutly bolsun Yaxşı. gelinçiňem gowjamy? Daş Haneçiň dagy barmy? Ece, Agay gelle bir bukul oturmada tova. Altyna. Barın, Gel, durma gel. giren seni. Girin. Ha içeri, gireýin onda. Tuweleme Kovma otyrdyňyz yaxşı, sagaman? kovmaýdyňyz. Tuweleme toýuňyzam sowdumy Kovmaýdyňyz. sagaman? Saglykmy gurgunlykmy? Ho. Dinleyen. Tuweleme toýuňam sowupsyň. Gelen ýeldiňe maýagy düşdün musulmany bolsun. Yöne sol gyzyllar alaýyk gelimde. Bu ne için alacak? Tek ýağmur 5 gün bolýar. Ýanwaryň başa. Vay genlece, onu bir soraya gyzyllary. Wak gowça pulum ödürleýä. Gayrat edäýdi. Koysan o kız. Vaktin bolsun soň alyp gidersiň de. Häzir meni ne edip alayyn? Sen aklyň bir ýerinde mi? Agay. Dinle meni. Altyn gence. Şuň ucundan men sen ullanan puluňy
ayırdım, alıp kaldım. Şoň üçin şu pula alýan, kızılmam getir. Maňa gerek bol bir sorap dur, goňça pul berjek diýe. Ece? Yum demi Almanlar. Ece näme bolýar? Hiç adam bolana oğlum. Bar sen gelinsin yanına var. Barani. Wah, gelsene sen, gel gowwellin oglum. Wah, sen gelinin gitdänim. Ýanky kızylçyklaryny getirip berdene çağam. Men näme şunu size getirip bermeli? Sebäbi ol kızıllar kreyn alınan. Wagtlaýyn, a wagty dolan zatam. Bermeli wagty dolansaň. Ece näme diýip düşmedi adam aýdy. Allah ya balam. Inte on vakti dolanok. Öňümizde ýene de 25 gün vakti var. Beren puluňy ýygyna berýän. Wagty dolu diýdi hasap edäý. 5 günlanan puluňam aýyrdım, arkynça hasaplada göräý. Ece näme diýip durby? Dogry diýen atlary. Ece bir agys jogap beräýdi maňa. Owa ýa ýokdy? Ýagdaýyň bolmasa toý etmek näme gerek ýylyň hasabyna benne. Gepli ben dursana. Şu zatlar ver, men gitýän gurulaçakka zatlarny ber. Garaşyň. Ünni tananır. Alyň gençe. Innem ýürek oýdy. Bolle, men ýöredim. Ece bu zatlaryň her bir düşünüş barmy? Oğlum. Pul yetmedi kızıllarım. Yankıyla beydik gideceğini ne bileyin? Şey dip kılalı olmak gerekmeyece. Yetincetin aldan olmadı mı? Depten açın okmayece. Nimet biyordun ay? Bağışla oğlum. Men kovsun edecek oğlum da. Aslında bilen körü yankılaydın. Ece ille oram digirin yaladım edip tanıyece. Bolmayalar edip tanıyece. Ha, näme bol sesin gatçykdy? Mafkara oluq, näme olur ya? Qadırlar tenki däl eken. Kreyn alınan zat eken. Uy. Inni? Ay näme boljak iş bolupdyr? Menkiler bir eşitmä berdim bu sözleri. Bolmada teni mark ederlermi? Yokla, ejem halamaymasa. Düşnüklü. Yönü özmem halajakdyr. Şeydi bağladılar. Näme oldu da? Öy oşa alıpdyrlar. Yankı elle öýdän barany. Salam aleykum. Qowmy adaylaňyz, daýdabamka. Bolýa garaşýas. Han, iki tane oğlan ejen soraýardy. Indi näme almana geldik edenay? Haýyrlany. Salam Gelin aleykum. ağam. Şuloýdan mebel almalydylar. Kim diýdin? Hani daýda ýokmy? Şoň habar bolmala. Oğlum gel verik. Bir minut berik gel. İkimiz gurlaşal oğlum. Salam aleykum Salam. daýda. Gel. Gel verik. Bir minut gel. Gel verik. Garaş. Bollam. Ezi näme bolup duraýyndy? Oğlum. Men gaty biderek iş edipdirin balam. Ezi uğrudan pullam nerede? Biz olary sogduk oğlum. Gaýyjygyň oğlum, giýew, maşin diýdiler, jaý diýdiler. Gitdi dä şey dip balam. Getirjegem bolanoklar. Men işden çykdym. Sen uğrudan puluňa ýaşadym, jan oğlum. Galan da adam toyuň çykdaýjysy boldy da. Restoranyň diýdi, etiň diýdi, suwuň diýdi. Toyun bul çıktaşlarından bir hiç bergeden nereden ayıcı? Ola azla oğlum. Onu ödüm ödeyen. Onu ödüm yaparım. Ne edip yapacak Ece? İstenem çıktım deyip durdun ha. Bir kızılı satsam yapıl ya oğlum ol.
Yapmalla onu ece, yapmalla bergiri bolup görmen. Şurada. Oo. Gelemde bergi etmeyecek bolup okap görkem işedim ha ece men. Aklına näme bolla ece, aklına näme bollu. Hiç gel şu wagda çenedin işlerini akıl yetir bile moga ece. Bağışla oğlum beni. Bağışla valam. Beh. O gelin eşikleri bir ödünün kimi? Hu oğlum, ödünün kuvalam. Oları ödüm satın aldım. Gayrat edece, gayrat et. Zor olaysın. Girsek bolýarmy? Barın, zatlardan soň uýguryp gelmeň. Bar maşina alyp gaýtsan. Çık o jaydan, boş oturlar. Qızıllam tapamak elle Ha? Qızıllam yok diyen. Qızıllam tapamok diýäzi. Qızılın yok bolsa me qızılaladaň dälirlesen men çurkojak bolýansyňla sen. Qızıllar işläp ýör, qızıllar işe gitdi. Ha, bolýarly. Düşündüňdäm? Baryn senem işiň bilen bol. İşlän bir işletinne, sizden bir işlän yok. Dogry aýdýan aja. İşlän bilen işmedi ýok. Goý işletin. Pul gelse bolýar. Dogry aýtýaň oglum. Salamu aleykum. Gammatly wagtyňyzda alyp durasyň elene oglum. Ýöne men şu wagtga agyr güne düşdüm. Ne işim bar, ne de öýüm. Goroşukda şertnamanyň wagty oturan soň häzirki wagtlaryň öýmem elimden aldylar. Şoň üçin sagalaram, täze tapynsam. Öýdäp bilen bile öýlerini uratdym. Soňky başyna barar nişmem ýola goýjak bolup, elimde baryny berdim. Netijede haladylar. Şoň üçin satyp bolýan atborda tapdym. Siz meni gowy tanaýaňyz. Aňar uju ýagdaý bolanmarda men gelmedim. Şagalara ýyp çykmak üçin bayramdan pul soradım. Olam 25 manat berdi. Ýene 75 manat bolsa bolýar. Eger-de häzir maňa kömek etseňiz, sizden uly minnetdar bolurdum. Andos, canım sağ olsun. Şol kamada adam alındı Yok, basmış atay. Hey han, sağlayan hiç var da. İsimde ağırrak böyle ten basararsın deyip fikir ediyen. Hani gelsene geç, kosulsana bir de.